Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli musulmon do'stlar, Alloh Rabbul Izzat temelingizde ko'rinishingizda kamiyaflik ustunlik versin, dunyoning har xil go'shasida bo'lsangiz Alloh taolo ibodatni saqlasin. Hurmatli musulmon do'stlar, halidbeki zeminlarda barada, yerin qiymaldamoqligi barada bir azroq 4 kelimalar bilan hem sohbet bo'lsam deb. Ona o'tgan akşam 12-aqrab Duşanbe gece bir vecede zeminlerde etti, yer qiymaldadı. Şul zeminlerde mutallaq sizlar bilan hem sohbet bulmak haladım. Allah subhanahu ve taala Kur'an-ı Azimüşşan'da irşad ediyor. İza zulzilatil ardu zilzalaha ve ahrajatil ardu ethqalaha. Bul yerin lerdetmekliğinin köp bolmaklığı kıyametin nişanalarından bir nişanı. Allah subhanahu ve taala aytıyor: "İza zulzilatil ardu zilzalaha." Yerin özü wagtiki lerde berilse, yerin özüne lerde berilmekliği. Ve ahrajatil ardu ethqalaha, ve çıkarsa yerin özü hemme ağır zatlarını. Binaen zeminlerdenin köp bolmaklığı kıyametin nişanalarının bir nişana. Resul Huda sallallahu aleyhi ve sellem ayttılar: "La taqumus saatu hatta tekthira zeladilu." Kıyamet berpa olmuyor, kıyamet kaim olmuyor, hatta zilzileler köp olur dediler. Başka bir hadiste hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin nişanalarını sanap ayttılar: "Ve zelazile ketira." Kıyamet kulay gelen pillasında zeminlerde köp olur, yerlerin qiymaldamaklığı, yerin qiymaldamaklığı, titremekliği köp bor dediler. Neçe vakt öten yoktu ki Afganistan'da zeminlerde de günerde hili Müslüman doğanlarımız şehit buldu, hili Müslüman doğanlarımızın üyleri veyrana olanı hali köp zaman bolan yoktu. Onu öten akşam zeminlerde de yine hem hili yerlerde Müslüman doğanlarımızın canlarına ve mallarına ve üylerine telefat varit bolan. Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet var. Ol Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem yerin lerde denni görüp aydantılar yuhavvifullahu bihi ibada. Korkuyor Allah Teala şul yeri titretmek bilen bendelerini korkuyor. Ta bendelerin özü Allah subhanahu ve taalaga rücu etse. Bul zeminlerde yerin qiymaldamaklığı hurmatly musulman doganlar, musulmanlara bir hendo ibrat. Allah Taala yere titretmek bilen bendelerini korkuyor. Ol Hazret sallallahu aleyhi ve sellem aytlar: "Yuhavvifullahu bihi ibadahu." Korkuyor Allah Taala şu yer titretmek bilen bendelerini korkuyor, ta bendeler Hudaya rücu etse. Buzuruklarların, ulema-i ikramların aydışlığına binaen yerlerdeden vakti Müslümanların becercek işi. Birlence tövbe ve istiğfar. Müslümanlar günahlarından maafi talep etse Hudavandı Mutal'dan. Hudavandı Mutal'ın huzurunda tövbe ve istiğfar etseler. İkilenci Müslümanların ettiği işi namaz. Köp okusalar, nevafilleri köp becerseler ve dua etseler. Hazreti Ömer radıyallahu anh yerlerde eden vakti aydante: "Ya eyyuhen nasu ma hadihi." O merdimler, nämedir şul yerin titremekliği, qiymaldamaklığı? İzin aytla: "İnne rabbakum yunzirukum." Bişek sizlerin Rabbiniz, Perverdigariniz sizler korkuzyor. Hazreti Ömer sahabatlar: "İnne rabbakum yunzirukum." Bişek sizlerin Rabbiniz sizler korkuzyor yeri titredip. Vayetler Hudaýyňyza rücu etseňiz. Üçlenji musulmanlaryň etjegi işe zeminlerde bolan wagty zeminlerde de bir qiymuldap zarar gören musulmanlara mali we jismani kömek edişlik, olaryň hakyna dua edişlik. Zeminlerde de gaýty jaýlardaki merdimleriň özüne hysara gelen musulman doğanlarımız şehit bolan ya üýleri yıkılan bu zatlaryň ekslerini, videolaryny çekip neşerat etmekde ökde bilen paýda ýok. Paýdaşylyk bu zatlar görüp musulman
öz Rabbına karşı teveccüh etse, Perverdigarına teveccüh etse, Hudaýa yüzlense, Hudawandy Mutaaldan günahlarından maap talap etse, istiğfar etse, namazy nefil köp ise, dua etse, Hudaýa yüzlense, bul zeminlerden öz yerin gymyldamaklygy, yerin titremekligi Hudawandy Mutaal tarapdan bendelerine bir ibrat, bendeler ta Hudaýa rücu eder ýa-ni. Ol bendeki asi bolup, günahkar bolup ýör, günah işleri goýup, muty o permanentdar bolar ýa-ni. Hudawandy Mutaalyň huzuruna gelip özüniň ajizlygyny, özüniň inkisarlygyny Hudawandy Mutaala yüzlener ýa-ni. Şu zadyň özünde demirlerde de şu hikmet bar. Allah Taala şoň bilen bendelerini gorkuzýar, ta bendeler Hudawandy Mutaala rücu etse. Şol jätli hormatly musulman doganlar, ola hem küner tarapda ya zeminlerde bolany köp wagt bolmandy. Mana öten akşam müşahede etdiňiz ki köp jaýlarda zeminlerde boldy. Şu zatlar bizlere bilsek Hudawandy Mutaaldan tarapyndan bir ahtarya, Hudawand bendelerine gorkuzýar, ta bendeler Hudawandy Mutaalyň ibadetini sey tarykada kema haqqu berjay etse, Hudawandy Mutaala yüzlense, dünya fakat şu dünyada ahiret diýip bir jaý bar. Allah Taala bendelen gorkuzýar kisiler belent imaratlarda 30 menzil, 20 menzil jaýlaryňyza gowanyp ýürmeň. Bu zatlaryňyz weyran bolup gitýän zat, sizler maňa teweccüh ediň, men ibadetime garşy köýüş ediň diýip Hudawandy Mutaal bendelerine muny ibrat berýär. Hemçinden kavm-ı Semud, olar daşlary taraşlap üý guruşýardylar. Puxta jaýlara etýärdiler. Allah Subhanahu wa Taala kavm-ı Semudy zeminlerde bilen helak etdi. Hemçinden Allah Taala Kur'an-ı Azimüşşanda etdi, "Fa ahazathumur rajba." Bes olary zeminlerde tutdu diýer. Kavm-ı Semud olar dağlar ýonçyp, dağlar taraşlap puxta jaý edendiler. Her wagtda Allah Taalanyň azaby geldi, zelzele geldi, olaryň özleri helak boldy. Ve mahkem jaýlary weýran boldy. Allah Taala etdi, "Fa ahazathumur rajfa." Bes tutdu kavm-ı Semudy zelzele diýer. Binaen zeminlerden özünde yer gymyldamakda şol hikmet bar ki Allah Subhanahu wa Taala munyň bilen bendelerini gorkuzýar, ta bendeler Hudawandy Mutaalyň taat ibadetine garşy gelir ýa-ni ta bendeniň özü taibu tawba kunanda tawba etgüçi bolar ýa-ni. Allah Rabbul Zat her bir efrady musulmana bizlere günahlarymyzdan istiğfar edip, tawba edip, namaz-ı nawafilleri köp bejermek we dua kesret bilen dua etmek Allah Taala tawfik bersin. Her bir efrady musulman Allah Taalaga garşy rücu etmeklik, Hudaýyň hakyny haklamak üçin köýüş etmek her bendesine Allah tawfik bersin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.